السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan Beyik Allah Tebarek ve Teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de yaşayışlarınız bereketli olup iman yürep, avre yürep, muhabbet yürep, bereket yürep, Allah Teala sizin dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mehbubi, kuvveriyen sahabası Hazreti Eminül Ümmet, şu ümmetin en önemlisi Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh. Kan adamlar ve Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı kuvveriyalar elhamdülillah. Ama bir neçe adamlar ve Peygamberimiz onları kuvveriyor. Kan adamlar ve Peygamberimizi kuvveriyalar. Ama bir neçe adamlar var Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onları kuvveriyor. Ey cemaatler, onun bir neçesi tanıldı tarihte, bu bir neçesini bir insan tanıymadı, kıyamette tanıyacaklar. Ey cemaatler, onun bir neçesini insanlar tarihte tanıydı ve bir neçeleri kıyamette belli olacak, bir dünyada bir nefer bilecek derler onu. İyilin içinde iyilin biri, ama giyce ibadete duranna, bizim gözümüzde gündüz açık havada, gün, hurşit, gün necire görünüyor. Olur da giyce ibadete duranna, periştelerin gözüne gün yalı olup görünüyorlar. Yerin yüzünde bir gün duranıyorlar. Tarihte tanılık geçerilen biri Hazreti Ebu Ubeyde. Allah Teala şu oturalım tarafından ve dışarıda eşyarlan ve hizmet ettirirlan tarafından ve zebt bulduğu başka yerlerde, başka yurtlarda da dinleyenler tarafından Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'a ve Ebu Ubeyde'ye kamil salatu ve selam hediye etsin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır: Ni'mel recul Ebu Ubeyde ibnel Cerrah. Ebu Ubeyde neveyle kavadam mı deyiptir. Ebu Ubeyde neveyle kavadam deyiptir. 28 yaşın tevreğine ka Müslüman mılyar. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife vaktinde Hazreti Ömer el-Faruk
halife wagtynda bir gün adamlar bilen oturanmış. Aham ýannakilerine aýdypdyr, tamannaw diýipdir. Her kim yürek hevesini aýsyn diýipdir. Hamana palan zat bolsa men hoş boljak-da diýip. Her kim öz yürek hevesini, yürek arzusyny aýdypdyr. Hamana bir aýdypdyr, bir öý dolu malym bolsa, altynym bolsa, Allah ýolunda harjetsem, we her kim oturallan içinde sen näme diýäň, sen näme diýäň, sen näme arzu etýäň diýip her gaýsy Hudaýyň ýoluna arzular aýdypdyrlar. Yürek heveslerini. فقال سيدنا عمر رضي الله عنه لكني أتمنى بيتا ممتلئا رجالا مثل أبي عبيدة لكني أتمنى بيتا ممتلئا رجالا مثل أبي عبيدة. Sen yürek hevesin näme diýipdirler Hazreti Ömer'e. Men yürek hevesim bir giň salun bolsa, giň öý bolsa, giň öý bolsa, içi Ebu Ubeyde ýaly adamdan dolu otursalar da diýipdir. İçinde şu öýüň içinde tamam tıkılşyp otylar, hemmesi Ebu Ubeyde ýaly adamlar bolsa da diýipdir. Ajap gowuljak ha diýipdir. Her yurtlara adam iyi versem teyyar. Allah'ın yoluna, şehirlere, yurtlara iyi vermeye önemli, mert adamlar bol bol yerdiktir. Yürek hevesim şo deyiptir. Bir öy dolu adam olsa, hemmesi Ebu Ubeyde ýaly olsa da deyiptir. Hormatly hacı dädeler, gulala jawan dostlar. Bir mukaddeme aýdaýyn Hazreti Ebu Ubeydaň eden işinden çyrym. Ta Hazreti Ebu Ubeydaň eden işini hormat goýdugym bolsun. Bir hormatly kagyz bolsa, onun daşyna altından sanlykça bukça bejerip içine goýulýarda. Hazreti Ebu Ubeydaň eden işini altyna gaplap hyzmatyňyza ýetireýin. Ulamalar aýdýar, Allah Taala şu bize beren azalarına el ayak göz kulakta her gaýsynyň şükür etmeli wezifesi bar diýer. Elin kadrini biljek bolsaň, elin bir etmeli sogaplary bar. Bir ejiziň elinden tutmak. Gözüň özüniň kadrini biljek bolsaň, etmeli sogaplary bar. Düze dağı jengile çykanda Allah'ın azim kudretinden ibret almak. Gysgaja aýtyp barýarsa. Düze dağı jengile çykanda, deryaga, deňize çykanda Allah'ın azim kudretinden ibret almak ve insan ejizediğini bilmek. Eşitýän gulagyň şükri, gawyny eşitmek. Ene gawyny eşitip atýyňyz. Cennet gurrunlar eşitip atýyňyz. Allah size cennetiň özünde nesip etsin. Gawyny eşitmek. Ve musulmanyň aýbyny eşitmesizlik, bideregi eşitmeler, Allah'ın şükrünün vazifesi. Ulamalardan sorapdyrlar, yöreýän iki ayagyň şükri näme diýipdirler. İki ayagyň gadryny biljek bolsaň näme etmeli? İki ayagyň şükrüşi diýipdir. Är kadamyny geçseň ertek bolarsan diýipdirler. Gowa adamlaň iýidinden ýörümek, gowa adamlaň ýolundan gitmek, gowlaň tutýan o iýidinden ýörümek diýdi, aýagynyň basan ýeri diýdi däl ki. Aýagyň wezifesi şo diýipdir. Oturşmany öýdende, ogramany öýdende, gülüşmany öýdende, ineşi jirek jeleselere dinlemany öýdende
Ayağın vazifesi qow yerlere, Allah'ın söýjek yerlerine gaşyn gitmekde. Ve ahirkisi dilin ve ağzın şükrü. Dilin ağzın şükrü. Bir iki tüysülü var yer. Din almıdır cemaatler bular. Bular din almay, şeriat almay. Dilin şükrü iki tüysülü. Bir Hudaýyňa şükretmek. Nahilli dinleň. قال النبي صلى الله عليه وسلم لرجل كيف أصبحت Birgün Peygamberimiz aleyhisselam birine aýdypdyr, "Sagaman ördüňmi?" diýipdir, erti bilenna. "Sagaman ördüňmi?" diýipdir, türkmen şeýdi. Oham ola aýdypdyr, "Bihayr, gurgun ördüm" diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam gaýta sorapdyr, "Keyfe asbahta" diýipdir. O diýene aýdypdyr, "Gurgun ördüm" diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam üçüncü gaýtar sorapdyr, "Sagaman ördüňmi?" diýipdir. Onda aýdypdyr, "Bihayr ahmadullah ve eşkuruhu." Hudaýa şükür sagaman ördüm diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Hazallezî aradtu minke." Şuna istesim geldi senden. Hudaýa şükür diýip aýtgapdyň diýipdir. Öwürläp soranym şondan çyrym diýipdir. Gurgun ördüm, Hudaýa şükür diýip. Elhamdülillah sagaman ördüm diýip. Elhamdülillah gurgun ördüm diýip. Hudaýa şükürüň diliň menen aýt diýipdir. Ine bila Hudaýa şükür etmek ağzın, dilin, dodak, dişlen wezifesi. Yeni bir şükür var. Bütün insan yerin yüzünü yadından çıkarıp barayan şükrü. İnsan yadından çıkarıp barayan şükrü. Buna iyiliğin içinde teşekkür etmek diýerler. Tanrı ýalkysyn nimek, dilin, ağzın, dodak, dişin wezifesi. Tanrı ýalkysyn nimeli. Yüzüň ak bolsun nimeli. Döwletiň artsyn nimeli. Abreýiň artsyn nimeli. Allah padaşyň mersin nimeli. Süýjkesin aýtgarry türkmeniň aýtýan zatyndan. Din wezifesi daşy.